Gepleyer Azatlyk Radiosu. Aşgabatyň häkimetleri hususy ýetişlikdäki ýaşaýyş jaýlarynyň ýeni ençemesini ýykmagy planlaşdyrýar. Bu barada Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary habar berýär. Aşgabatyň aeroportunyň golaýyndaky etrapçylaryň ýaşaýjylaryna ýene bir aýdan jaýlarynyň ýykyljakdygyny duýdurypdyrlar. Ýaşaýjylara bu barada 20-nji iýundan duýduruş berip başlapdyrlar. Bu ýerde onlarça ýaşaýyş jaýynyň ýykylmagyna garaşylýar diýip, howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde maglumat beren habarçy bu ýerde ýaşaýan ýaşaýjylaryň ençemesine salgylanyp gurrun berdi. Onun sözlerine göre bu jaýlar Atamrat Niýazow şaýolunyň Ýaşyl Tuğ, Amanow we 2013-nji köçeler bilen aralygynda ýerleşýär. Şeýlede Atamrat Niýazow şaýolunyň urunaky 21-nji orta mekdebiň golaýyndaky jaýlaryň hem ýumrulmagyna garaşylýar. Habarçy Aşgabatyň häkimetleri tarapyndan ýykyljak hususy ýaşaýyş jaýlarynyň eýelerine başga ýerlerden kwartiralaryň beriljekdigi barada wada berilendigine, ýöne onuň nähili esasda beriljekdiginiň aýdyn bolman galýandygyny hem bellidi. Häkimligiň işgärleri ýaşaýjylara wagtlaýyn dogan aryndaşlarynyň ýanyna göçmegi maslahat beripdirler diýip habarçy bellidi. Şol bir wagtda adamlar beriljekdigi aýdylýan jaýdan hem mahrum bolaýmaýyn diýip öz nägileligini bildirmekden hem saklanýarlar. Bu habary Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň ýene biri hem tasdiklap, Bagtyarlyk etrap häkimliginiň resmiýleriniň bu sebitdäki raýatlara ýykyljak jaýlarynyň resmiýnamalaryny taýýarlamagy tawşyrandygyny aýtdy. Jaýynyň resmiýnamasy düzüp bolan ýaşaýjylara kwartira beriljekdigi wada berilipdir diýip anonim şertde maglumat beren habarçy aýtdy. Azatlyk Radiosynyň paýtagtyň Atamrat Niýazow şaýolunyň urunaky ýykyljak jaýlar, onuň sebäpleri şeýlede bu ýerde gelecekde täze jaýlaryň ýa-da deshalaryň guruljakdygy ýa-da gurulmajakdygy bilen gyzyklanyp Aşgabat şäher häkimliginden we Bagtyarlyk etrap häkimliginden telefon arkaly kommentari almak synanşyklary häzirlikçe netije bermedi.